Aşgabat şäherinde soňky 10 ýylyň dowamında ilatyň tipli jaýlary ýumurlyp, ilaty köp gatly jaýlara göçmäge mejbur edilendiklerini ýaşaýjylar aýdýarlar. Parahat 5, parahat 6, parahat 7, parahat 8 kiçi tarapçalar esasen 9 gatly ýaşaýyş jaýlardan ibaret bolup, tipli jaýlardan göçüp gelen ýaşaýjylar bu jaýlarda ýaşamak üçin hiç bir rahatlyk ýokdugyna üntü çekýärler. Öýüň içinde oturan ýerinde baskançaklardan aşağı ýokary ýöreýän ayak sesleri, çağalaryň gowy galmagallary, hatda daşardaky adamlaryň özara gürrüňleri hem otoglaryň içinde ýaňlanyp dur diýip ýaşaýjylardan esitmek bolýar. Ilaty kötüýän ýene bir problemanyň 9 gatly jaýlardaky liftler bilen baglydygyny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Bary ýogy 5 ýyl ulanylan liftler eýam hatardan çykyp, olaryň hälisinde işlemän duralarynyň kendigini parahat 7 kiçi tarapçasynyň ýaşaýjyda tülgündaýda aýdýar. Liftler hälisinde bolýar. Parahat 7, parahat 8 kiçi tarapçalaryna hyzmat edýän Aşgabat lift müdürlüğiniň 4-nji bölümçesine jaň etseň, olar lifti bejermäge wagty bilen gelmeýärler. Lifti bejerdim edip giderlerinden soňra hem salym geçmänkä liftiň ýene-de bozulyp duran halatlar kän bolýar. Ýakyn goňşem ýaşyl aýal raket bilen keselläp, onkologiýa hastahanasyna gatnap bejerýärler. Emma ol hasta bejergiden soňra öýüne gelende liftiň işlemeýärligi sebäpli ýokarky gatlara piyadalap çykmaly bolýar. Muňa bolsa onuň ýarawlygy ýok. Agar becerilerden soňra oňa süňüni gydyrmak hem bolmaýar. Emma görülenäsin, lift işlemän durda da öýüne girmek üçin her baskançakda oturup durup 9-njy gata çykmaga mejbur bolýar. Onun girilesindäki lift orda haçan görsen hatardan çykan bolup durýar. Emma näçe jaň edilse de Aşgabat lift müdürlüğiniň 4-nji bölüminiň işgärleri bu lifti ymykly bejermäge ulagmaýarlar. Anha bejerdik diýip gidýärler. Ertesi o lift ýene-de işlemän dur diýip tülgün aýdýar. Öz adynyň efirde tutulmalygyny toran parahat 7-niň 19-njy jaýynyň 4-nji girilesiniň ýaşaýjysyna aýtmana görä, işläp duran liftleriň tarkyldygynyň hem bizar bolýardyň. Onun ýaşaýan girilesindäki liftinde 3 aý bäri açylyp ýapylanda gapylar biri-birine urulyp ala dendele turýar. Daňdan mästen gije saat 10:50 her bir ýaşaýjy lifte minip düşende şol tarkyldygyny men diňläp bizar bolýaryn. Kulaklarymda uzaklygyny tarkyldy ýaňlanyp dinç berenok. Aşgabat lift müdürlüğiniň 4-nji bölümine jaň edip ýagdaý aýdan halatymda dispetcher maňa daýda häzir howa soğuk, howalarda demirler üşýär. Ondan olardan dendele çykýar, gaýrat ediň. Asalymdan howa maýlar bilen tarkyldy hem aýyrlar diýip jogap gaýtardy. Menin de 5 ýyl şu jaýda ýaşaýaryn. Agyr kışlarda hem beýle zat bolmandy. Indi näme demir gapylar soğuga çytamsaz bolup durmy diýen sorama dispetcher maňa daýda adam hem garrasa şeýle bolýar. Liftlere madem ýaly köneler, onuň olarym soğuga çytamsaz bolýar diýip jogap gaýtardy. Men bu meseleni ymykly çözmek üçin Aşgabat lift müdürlüğiniň 4-nji bölümçesine baryp lifti ymykly düzetmeklerini haýyş edenimde edara ýolbaşçysy maňa ätýaşlyk şaýlaryň ýokdugyny aýdyp jogap berdi. Edarada pul ýok, pul goýberilmeýär, ätýaşlyk şaýlaryň özüni hem bermeýärler. Siziň liftiňiziň gapysynyň roligi daýalanypdyr. Ol rolik bizde ýok. Onu dukandan satyn alsak boljak bolen men özümiň 1200 manat aýlygym bilen siziň haýsy bir liftiňde ätýaşlyk şaýlary satyn alyp özümden çykdaýjy deýin. Menen çağa eklemeli diýip müşteriniň ýüzüne alyp goýberendigini ýaşaýjy aýdýar. Aşgabat liftiň düýüp edaratyna jaň edip şikaýet etmegim hem netije bermedi. Ol ýerden bu mesele bilen gyzyklanarlarymda meniň girilgämiň liftiniň işläp durandygyny, hiç bir kemçilik görmeýändiklerini aýdyp jogap beripdirler. Indi özümden pul berip rolik satyn aldyraýmasam, arda şikaýetim deriň elmet diýip ol sözüne goşýar.